Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli doğullar, dünya yüzünde her yerde yerleşen İran'la, Arabistan, Afganistan, Pakistan, Türkiye, Türkmenistan, her yurttan yani Facebook arkalığı veren, YouTube arkalığı veren, Telegram ve Instagram ve beyleki şebekelerin üstü verenle ahun ulamaların vağıllarına erç koyan, ehmiyet beriyen, kulak atyan, başardığından ihlas ediyen, birbirinize geçiriyanız, kulak attıryanız, her yurtta, her yerde de olsanız imanın izinle, dini diyanatın izinle, gurrunları dani ehmiyet beriyanız, kulak atyanız, Hudaý Taala dini dünýäňiz awad etsin, görjeňiz gowruk aýlandyrsyn inşallah. Waqan musulmançylygyňyzy onuň alamatydyr ki imanla adam aýnyhu zembura asal ýaly bolar diýipdir Peýgamberjan. Yani balary zembura asar her ýerde gul bolsa gulun üstüne konur. Öýüne bal getirer, asal getirer. Siz hem zembura asal keminnäni şu fezaýy mejazyň içinde däni nirde gul, nirde iman, nirde din diyanat değilse şoň üstüne konup da öýüňize bal getirýäňiz, süýjülük getirýäňiz, asal getirýäňiz, belki hemişe süýjülükde ýaşadyňyz inşallah. Neyinki mutassifana bir toforlar ýaly bolup da, fiňek ýaly bir megas, bir çiwin ýalak bolup da hafa ýerleň üstüne, aşgal ýerleň üstüne golup öýedäni bir mikrop, bir engel, bir miriçilik derdi bela öýe getirýänden bolmany, belki hemişe gülüp hoş ýaşadyňyz inşallah. Wassalamu